Her kimiň ýüreginde bir arzuw bolýar-da, ine şu jarçy jigimiziňem iň uly arzuwlarynyň biri indi Aýdagöziň Keşamy görmek ekeni. Keşam bilen iň ýakyn wagtda wagt tapyp haýyş etdik we şu jarçy jigimizi bir arzuwyna ýetirmäne geldik. Galan arzuwlaryny-da siziň dilegleriňiz Allajanyň özi ýetirsin. Ýörede Keşam. Genje salowmaleýkim. Gowmy Salam jigim. Salowmaleýkim. Tam otyrsyňmy? Gowmy genje. Bismillah. Gaty kän garaşan jigimdir şu. Gowmy genje. Jigim jan gowmy? Salam. Eee, gowmy? Başka. Ne etýäň? Gowmy körpe? Edil doganyň ýaly bolup arkaýyn. Sen arkaýyn ol esasy birinji bilmez. Aglaň ba diýdi hasap. Awa çekinme, utanma hiç kimden gül ýaly. Aýtdym a saňa derek başga biri bolan bolsa şeýdip ýaşabam bilmeýärdi 10 ýyllap. Sen sal bolup gideris seniň hemmämizden bir güýçli bolanyň üçin şeýdip gezip ýörsüň. Sen güýçli bolanyň üçin biz özümiz geldik seň ýanyňa. Ama şeýh nigga ama ama sultan Olan işler odudyr wulkan Alynan ýaly wulkan Göz ýaşyňyzy bir mana pulken Size iş men teň geler Diňe iş maňa deň geler Syrtlanlar tokaýda jemlener Biz Maugli düşen ýaly jeňňele Köpe köpe çapamok ýöne köp çapýan Çöp çöp çakamok göni kök çapýan Olaň islegi bizdäki bar zat bolsa Gyzyl alýas gök satýas Düşündiň dälmi? Begendiň dämi esasda? Saňa däl. Boldy. Hemmesine şu taýdan eliňi galdyr, hemme kişi seni görýändir Türkmenistan. Siz suhan içinde näme barlygyny bilmeden 50 manatdan satyn alarsyňyz. Bilmeden. Aw içinde ýöne birazjyk näme görseňiz söwdalaşybam bilýän bärräk. Sorabilýäň dä indi söwda-da. Skidka. Aw içinde ýöne näme barlygyny bileňzok. Özüňiz hem maşgala bilen aýlanyp dur. Belki ýöne öňünden aýdýan, hä, boşam bolubiler, hä, belki dolam bolubiler. Alar. Alarsyň. Alar. Onu başda 50-ni alalam. Böyle. Ve ben sende durýan pul. Ýok. Sende durlaý pul. Aha, 50-ni alaly. Indi am nesip etsin. Awo, nesibaňyz. Indi açýan burgeriniň wizitkasy agam. Burgerini dastavka işleýän ýerimiz bar. Şondan agşamlyk size. Eger-de TikTok-yňyzda, TikTok ulanýaňyz-a? Hawa. TikTok-yňyzda maňa ýa-da burgerine podpisan bolsaňyz 50 mandyňyzy yzyna-da berip bilýäs. Näler öýdýäň, bilýäň podpiska. Burgerine däl. Men akkauntym edilgi däl, ýöne eger etjek diýseňiz. Edeli. Eder. Häzir edeýin. Ýok, indi men ynanýan. Boldy. Ýa 50-ňizi yzyna berýän. Ýa, burgerini Ha. maslahat beren sebäbi näme üçin? Muny gün size alyň diýip maslahat bersem bolmaýar. Ilki tagamyny Tagam, görüň, ha, hawa, dogry. tagamlaryny barlaň. Eger-de tagamlar göwnüňizden tursa, onda Nesip. siz arkaýyn maslahat berilýän. Aha. Agam serediň, e, bunda e, naginsi bar, ine burgeri bar, e, döneri bar. Indi ýekeje şu burgerini agamjan açyp görüň, beýleki burgerlerden biraz tapawudy barmy? Al oglum ine, e, bunyňyzy alyň. Al oglum men muny al. Ine bunda naginsi, frisi, ine obyçny. Limonatlary almy al al atam. Al genje. Içiň arkaýyn. Noş bolsun genje. Ýalkasyn. Bu da awamly pizzasy. Munam arkaýyn gyzgynja bilen. Ilk görüň we baha beriň. Şonda arkaýyn tagamlar göwnüňizden tursa maslahat berýän. Kommentariýa ýazyň. Hawa. Manly. Ýöne siziň göwnüňizden tursa sizem maslahat beriň. Arkaýyn okma. Burgeriniň ana nomerleri hemme ýerinde bar. Men belli. Sagmanca aýlan sagmanca dynç alyň özüňize gowja serediň. Sag boluň. Podpisçiklerim size telefonlary paýlap başlaýanlarym ýagny aýyň şu gün ony agşam sagat 12 nol nolda şul akkaunda primoý efir açýan we 25 telefonyňyzyň 5 sanyny eýesine gowşurýas. Siziň ýene üç-dört sagat wagtyňyz bar etmeli şertleri bilýäňiz-ä gataňsa men podpisasiýa eden 40 golaý adamyň hemmesine podpisasiýa edip çykýaňyz we bäş sany telefonyňyzy alýaňyz. Bäş sany ýeňijä telefon beremizden soň galan 20 telefonam yzyndan paýlar. Esasy maksat siziň begenmegiňiz üçin siz üçin ýörite konkurs. Telefonlar eýelerine garaşýar. Şertlerinem kak položno ýerine ýetiriň.